Hepinize parahatlık, hormatlı iyleşler. Gözlegler ve Açışlar adlı programmamıza hoş geldiniz. Men Enecan ve Batır ikimiz bu programmanı bilelikte alıp barıyaz. Bugün biz Mukaddes kitaptan Hudayın sözünden Huday maşkala barada, er ayal gatnaşı barada, er ayalın rolü ve etmeli borçları hakkında öz sözlerinde nahili bize öğretiyor, nahili sözler bilen, nahili ayetler bilen bize yüzleniyor. Gelin bilelikte muasir edip geçelim. Hazır men Mukaddes İncil kitabından bir neçe ayetleri okumak isteyen. Gelin bilelikte Markus'un Hoşgavarının 10. babının 6. ve 8. ayetlerine seyredip geçelim. Emma yaratılışın başında Huday onları erkek ve ayal edip yarattı. Şunun için erkek adam ata-enesini terk edip ayalına koşuluyor. Onson ikisi bir ten olar. Şunluk bilen olar indi ikidal bir tendir. Geçen gepleşimizde biz edil onson ikisi bir ten olar. Şunluk bilen olar indi ikidal bir tendir. Yani birleşik, bağlanışık, arayal birleşiği hakkında gürrün ettik. Bu gece hem biz bu gürrünümüzü devam ederiz. Batır, siz geçen sapar arayalın birleşmegi nahili bir kol bilyenliği varada Mukaddes kitaptan köp ayetler bilen şeylerde durmuş tecrübede köp misallar bilen deneştiriptiniz. Ve hazırki verecek sorum ınha şeyle. Hazırki dövrde yani ayrılışyan maşgalalar gatıken. Misal için men gomşulamın arasında 4 tane gomşum var olsa olan ikisi eyyam ayrılışan. Çağılar bir hepte ecesinin yanında olsa bir hepte kakasının yanında oluyor. Şeyle gatık inançlı yağday. Ve bu maşgalanın dargamazlığına nahili kömek edip oluyor ya da er ayal öz tarafından nemeler etmeli. Enecan doğrudan da hazırki yağdayda, hazırki bizim dövrümüzde gittigiçe yaşayış bolsa da maşgala durmuşu, katı korkunç yağdaya geliyor. Gidip barıya. Korkunç tarafa gidiyor. Bu yağday gittigiçe erbetleşiyor. Bu yağday gittigiçe katı kıyın bolup barıya. Ähli zat şeyle yengil kuruluyor. Ähli zat şeyle yengil hem dargaya. Gelecekte aslında bilelikte özümüz hem gepleşiyaz. Çağalarımız var arada da, onların geleceği var arada da. Käbir zatlar Allah'da koyuyor. Sebebi yaşayış gittigiçe yengil bolup barıya. Bolsa da ösen yurtlarda, bay yurtlarda durmuş neçe yengil bolduğuça adamlar şonça da çıdamsız oluyor. Yani senin berin soruğuna cevap vermezden ozal bu zatlar vardı görün etmek vacip deyip fikir ediyen sebebi ne edip maşkalaları ayrılıştırman, olur maşkalasını berkileştirmeye kömek etmeli diyen vaktinde bu soruğa cevap vermezden ozal ilki bilen maşkalalar nemen sebepten şeyle ansat dargaya. Bunun sebebini tapmak katı vacip. Sebep yine de yan kaydışımız yağlı durmuşun yengilliginde akıllı başlı, akıldarlıklı bize akıldarlık beriyen maslahatçılarımızın yokluğu bilen bağlı, gelecek yaş neslin katı çıdamsızlığı bilen bağlı ve eni atalarına doğru maslahatlar bermeyenlik için şu yağdaya geliyiz. Misal için köhnü dövrde Enecan qıyız äri bilen qaharlaşıp öyüne ağlap gelen vaqtında ene atalar näme diýerler? Eger söýüşüp durmuş Kur'an olsa ağlap boldun mu? İçki kıyınçılığını paylaşıp boldun mu? Hava qıyızım tur yerinden özü yıkılan ağlamaz diýerler.
özün değdin, özün söydün, özüňem ýaşa, bağışla, geçir, aýallyk borjuňy, gaýynlaryň öňündäki borjuňy ýerine ýetir. Bu her bir aýalyň başyna gelen zatdyr. Tur gyzym git diýip, eger gitmeýän bolsa maşynda mindirip, özü ertip goýup, şeýle akylly en atalar bardy. Olar ýol görkezýärdi, olar maslahat berýärdi. Häzirki döwürde näme? Ya özleri bay diýip, pullu maşynly ýa-da işli diýip, gyzlaryny durmuşa çykarýarlar. Söýüşip çykan ýagdaýlarynda da gyzy ýa-da ogly aýaly bilen, äri bilen çagalar oňuşman öýüne gelip en atasynyň ýanyna gelen wagtynda en atasy da olary diňläp, olaryň gaharyna belelikde goşulyp, olardan hem beteri üç esse gaharlanyp, birinji berýän soragy näme? Gyz kän ýokmu? Gyz azmy? Eger bolmaýan bolsa aýrylyş. Ýene birini alyp bereriz. Äriňi gyz aglap barsa, goý şeýle är bilen ýaşap bolarmy? Aýrylyş gyzym. Ýene birini degersin. Ýok, bolmasa da çağlaryň goý biziň ýanymyza git ýart ýurtlara işlemene. Är nämeňe gerek? Beýle är bilen ýaşap näme etjek? Umumyň aýdan wagtynda gaty yeňillik bilen nikahny bozýarlar. Ene atalar yeňillik bilen nikahnyň bozulmagy üçin hereket edýärler, sebäp bolýarlar we maslahat berýärler. We ýaşlar da şeýle özüň gözüňe getir soňky 15-20 ýylda. Biziň ýaşlygymyzda da Leyli Mecnun ýaly söýüşýän söýgüler bardy. Köp ýyllap gyz bilen oglan biri-birini söýüp, biri-birini ýagşy görüp, biri-birine söýgü hatlaryny ýazyp, şeýle söýgü, aşyk diýen zat bardy. Häzir aşyk diýen zat ýitip barýar. Aşk ýok. Aşk pul, maşyn, öý-jaý, awray, ýokary işler, şeýle zatlar aşyk. Ýalňyş esasda, ýalňyş zatlara adamlar aşyk bolýar. Biri-birine däl. Zadyna, daş görküne, awraýyna, puluna aşyk bolýarlar. Ýalana aşyk olanlygy üçin bu aşyk gaty tiz ýagdaýda ýok bolup gidýär. Adamlar çydamsyzlygy üçin, hiç bir synaga döz gelip bilmeýänligi üçin çıkalgany diňe biri-biri bilen aýrylyşmakdan, çağlary yetim etmekden, şondan çıkalga gözleýärler, onam yeňillik, ansatlyk bilen çözýärler. Netijede aýrylyşan, ýykylan, dargap biden bozulan maşgalalaryň sany gün-günden parlap ösüp barýar. Bu biz soňky neslin sabırsyzlygynda, çydamsyzlygynda, Hudaýa olan imanynyň ýoklugynda sebäp şondadyr. Ýene de köplenç sebäp nämede enejan? Sebäp ýanky geçen gepleşiklerimize sen Süleyman peýgamberiň bütün peýgamberleriň içinde akyldar peýgamber diýip hasaplanýar. Süleyman padşah, Süleyman peýgamber. Şonun kitabından 4-nji babdan sen bir ayat okudyň. Üç gezek toğlanan yüp ansat üzülmez diýdiň. Bilelikde toğlanan, yani bilelikde birleşen yüp näme etmez? Ansat üzülmez. Canda, tende, ruhta. Adam üç zattan ibarat. Adamın canı var, adamın teni var, adamın ruhu var. Şol üç zatta biri-biri bilen birleşen gatnaşyk ansat üzülmez. Häzirki ýagdaýda maşgalalar diňe bir köýnegiň düýmesi ýaly. Köýnegiň düýmesi düşjek wagtynda diňe bir sapakta sallanyp duran ýaly. Ol ansat üzülýär. Haçanda olar gowy dikilen bolsa, bir näçe gezek toğlanan ip bilen dikilip dikilen düýme ansatlyk bilen üzülmez. Haçanda ol bir sany sapakta sallanyp duran bolsa, ol ansat üzüler. Onda problemi nämede? Adamlar, ýaşlar, ýaş maşgalalar janda, tende, ruhta birleşmeýänligi üçin. Olaryň birligi diňe jinsy gatnaşykda. Öýlenýärler, bilelikde, bir ýastykda, bir döşekde yatıp turup başlap bir şeýle jinsy gatnaşygy, ten gatnaşygy bar. Olam
Haçanda aralarında problemi dören vaxtında, aralarında kıyınçılık dören vaxtında ol gatnaşıkta üzülýär. Ansat üzülýär. Bir sapakta duran, bir sapakta da birleşen bir bilen. Haçanda olar ruhta, canda, tende birbirlerine dost olan olsalar, onda bu gatnaşık ansat üzülmez. Şol gatnaşıgın yokluğu için. Olar ruhta bir olmak için. Olar ikisi de İsa Mesih'e iman eden bolmalı. Yürekten iman etmeli. Şol Hudaýyň, diri Hudaýyň mukaddes ruhu oların ikisinin yüreginde yaşap başlan wagtynda olar ruhta birleşýärler. Ruhta birligin nähili görüp bolýar. Ruhta bir olan maşgala olar bilelikde dilek edýän olsa, bilelikde Hudaýyň sözüne ara alıp maslahatlaşýan olsalar, bilelikde Hudaýyň sözüne her gün ve bilelikde aýratylykda okayan olsalar, Hudaýyň sözüne öz durmuşynyň, öz nikasynyň esasyny edip merkezi ve esas edip koyan olsalar, onda olar ruhta birler. Canda haçan olar biri bilen bir olup bilerler. Canda olar biri bilen dost, yürekdeş dost olup bilýärler. Biri bilen sırrını paylaşıp bilýärler. Biri-birinin gizlin sırrı bolmaya, biri-birinin şatlygyny, gynanjyny bilelikde paylaşıp bilýän olsalar, olar canda da biri-birlerine dostdur. Canda dost bolman wagtynda nähili bolýar? Ayalı ağlap oturan wagtynda ya gaýgyly olan wagtynda äri begenýär. Ärinin başyna kynçylyk düşen wagtynda ayalı begenýär. Biri gynansa biri begenýär, biri begense beýlekisi gynanýar. Biri-birinin seniki meniki diýip biri bilen urşan wagtynda, biri bilen dawalaşan wagtynda olar biri-birinde candan, yürekden dost däl. Bu can dostluğu biri bilen bolman wagtynda olaryň nikasy berk bolup bilmeýär. Olar diňe seniki meniki bilen uruş edýärler. Ayalynyň ene atasy doganlary öýüne gelse ärine ýakmaýar. Olar hiç bir zatdan bir sebäp çykaryp uruş edýär. Ya da renkini çıtıp olaryň gelmegini islemeýär. Olar gidenden uruş bolýar. Ayalam muny yüregine toplaýar. Äriniň ýakynlary gelen wagtynda ayalam edil şeýle edýär. Bunun tarapını buhalamaya, onun tarapını buhalamaya, neticede iki sany dürlükili partiya emele gelýär. Ayal özüninkiler bilen, erkegem özüninkiler bilen gelen wagtynda ayal şeýle şatlykly, özüni bagtly görkezjek bolýar. Bolanok, äriň renki açylanok, ol renkini çıtyp otyr, ol şatlanyp bilenok bilelikde, ärininkiler gelen wagtynda ayal bu şatlyga gatnaşyp bilenok. Gaharyna tawaky, käseni urup erkili ters hereketler görkezýär. Neticede olar biri-birine dost bolmayan olsa, biri bilen seniki meninki, seninkiler meninkiler bolyan olsa, olar canda biri-birlerine dost däl. Elbette olar ruhta da biri-birlerine dost däl. Onda olaryň ten birligide gaty tiz üzülýär enejan. Canda dostluk gaty wajib. Sebäbi biziň köplenç can merkezde durýar. Ruhta birlik, canda birlik gaty wajib. Olar biri bilen bir olan wagtynda bu inanılmaz güç derecede birlik bolýar. Meninki, seninki diýmeň deregine, meninkem däl, seninkem däl. Bizinki diýmeli. Meninki, seninki durmuş gurmazdan ozal bardy. Häzir meninki, seninki diýen zat yok. Bizinki diýen zat var. Senin enen atan, menin enem atam. Senin doganlaryň, menin doganlarym. Senin şatlygyň, menin şatlygym. Senin gynanjyň, menin gynanjym. Senin bagtyň, menin bagtym. Seninki ya meninki däl, bizinki. Bu birlik, ananyl hiç bir zat bu birlige kesip taşlap bilmeýär enejan. Bu birlige garşy durup bilýän güç hem ýokdur. Ruh bilen can birligi bolan wagtynda ten gatnaşygy, ten birligide gaty bolýar, berk bolýar. Ine problema nirde? Şol zatlaryň, şol gymmatlyklaryň, şol birlikleriň ýoklugy üçin maşgalalar dargaya. Şol birlikleriň ýok,
bar olan wagtynda, şol birlikler bar olan wagtynda maşgala dikelýär. Eger häzir bizi görýän ýyldaşlarymyz yıkılan ýagdaýda, aýrylşan ýagdaýda ya diňe çağlar üçin, çağlar yetim bolmasın diýip ýaşap öýrendirler. Ýanky üç birligin hiç biri de ýok bolan adamlar bizi görüp otyr häzir. Şolaryň biri bar, iki üçsi ýogy barlar. Adamlar seredip otyr. Bütünlei umytdan düşen, bütünlei näme etjegini bilmeýän adamlar bar. Näme etmeli diýen soňra sen berdin. Soňra gaty ýönekey. Bu soňragyň jogaby ondan da ýönekey. İsa Mesih'e halaskärň ve Rabbin hökmünde iman edýänmi? Eger ýok bolsa, oňa iman et. Mukaddes İncil kitabyndan senin problemaň bolan maşgala gatnaşyklaryny okap öwrenýänmi? Öwrenmeýän bolsaň öwren. Ruhta, Hudaýyň ruhundan dogul, sen we aýalyň. Bu ruhta birleşen wagtyňyz, ondan soňra canınız bilen işläp başlan. Nädip janda dost bolmaly? Şu wagtda çenle seninki meninki diýip uruş edip ýaşan bolsaňyz, onda mundan beýlek ilkinji ädimi ätde aýalyň bilen dostlaşykly hereket gurup başla. Aýalam äri bilen dost ýaly gatnaşyp başlasyn. Dostlugy gurup başla. Ondan soň galan ähli zatlary öz-özünden dikeler. Köp ýagdaýlarda erkek hem aýal hem bağışlamak gerekligini bilýärler. Bağışlamaklyk bilen olar ýene birleşip biljekligini bilýärler. Ýöne olar ýa-da islemeýärler bağışlamany, bir-birleriniň günälerini ýa-da başarmaýarlar. Nähili pikir edýäňiz bu barada? Enecan doğru aýdýan. Bağışlamaklyk bilen söýgi bu maşgalanyň esasydyr. Bağışlamaklyk bu nähili bolup geçýär. İncilde şeýle mysal bar. Bir adamyň diýe bir adama bergisi vardı. 500 dinarlyk bergisi vardı. Ol adam diýe onuň bergisini bağışlady. Ol diýe daşaryk çykandan soň özüne garşy 50 dinar bergili olan birini gördü diye. Ve şol bağda barıp yakasından tutup, bokurdağından tutup, haçan şol 50 dinarı berdin, berersin deyip, ondan diye bergini sorap başladı diye. Son yankı 500 dinar bergisini geçen adam bu havarı eşidiye de, men senin 500 dinarın bergin geçtim, sen yollaşığın diye 50 dinar bergisini geçip bilmedin mi deyip İncil'de yazılan. Bu diýdigi näme? Är bilen aýal Hudaýyň öňündäki nähili çuňur beýik günäsiniň bağışlananlygyny, İsa Mesihiň olary nähili güýçli söýýänligini we olar bağışlaýanlygyny bilmeýän olsa, onda olar bu bağışlamak we söýgi gatnaşygyny bir-birine garşy edip bilmeýärler. Düşündin? Sebebi olar özleri nähili bağışlanan olsa şeýle hem bağışlarlar, özleri nähili söýlen olsa şeýle hem söýerler. Eger bunu bilmeýän olsa, Hudaýa, İsa Mesihiň olar üçin eden zatlaryna düşünmeýän, bilmeýän, iman etmeýän olsa, bunu etmek gaty kyn bolýar. Şonuň üçin seret diňe bir-birine aşyk bolýarlar, daş görnüşinde bir-birini söýýärler we durmuş gurýarlar. Bedende bir bolýarlar. Emma durmuşda kynçylyklar, düşünişmezlikler, herkiri problemler bir-birini göwnüne degip başlan wagtynda maddi yetmezlikler, herkili dawa jenjeller, gaýynlar ya da yine bir zat, uruş emele gelýär arada, düşünişmezlik emele gelen wagtda günäler emele gelýär. Soň olaryň yüreginde bağışlamaklyk bolmanlygy sebäpli, olaryň arasy çiýişip başlaýar. Sebebi arasyna zat düşüp başlaýar. Arasında bir topar öýke kine, gahar gazap, bağışlanmadık günäler olan ikisinin arasında çiýişip başlaýar. Neticede divar emele gelip başlaýar. Neticede näme diýär? Beýle biri bilen birleşip hareket etmeň deregine neticede bulan arasy gitdi geçe näme edip başlaýar?
ayrılıp başlaya, onların yürekleri birbirinden daşlaşıp başlaya, gittigiçe denizde iki tane geminin her kaysının bir tarafa gidişi yalı, er ayal arasında cayrık emele gelip başlaya. Bu cayrık arasındaki buları arasını açyan zatlar, öyke kineler, bağışlanmadık günahlar. Bu neticeye getiriyor. Şonun için onlar Hudaý tarapından bağışlanan olsalar, Hudaýyň onları söýüp bağışlanlığına iman eden olsalar, onda onlar şu arasındaki cayrık ulolmanka aradan ayırıp bilýärler. Ve Mesih'i, İsa Mesih'i Rabbimize, diri olan Rabbe, maşgalanın kurucu ve esası olan Rabbe, özlerinin arasında merkez edip, ya da onları birlikte nikasını, iki erkekle ayalı kley yani, ikisini birleştirici, yapıştırıcı, birini birleştirici, bu Hudaýyň söýgüsi ve Hudaýyň bağışlaması. Mesih İsa onların arasında bolmalı. Haçanda onların arasında Mesih İsa bolan wagtynda onlar biri bilen şeyle yapışýarlar. Biri bilen birleşip ikisi bir beden bolýar. Eger şol esas bolmasa, onda maşgala hiç haçan birlige gelip bilmez. On ýaly bolanda hükman ilki bilen er ayal birbirlerinin günahlarını bağışlamak islegi olmalı. Ol islegi yerine getirmek için, amala aşırmak için Hudaýyň kömegine, mähtaçlygyny ve mukaddes ruh arkaly olara kömek geljekligini, bağışlap biljekligini, başarjaklygyny olar Hudaýyň önünde boyun alsalar, onda bağışlap bilerler. Ve yine de bağışlamaklıkta esas olup, maşgala yine devam edip biler. Olar birleşýärler yine. Doğru. Şonun için İsa Mesih şeýle diýdi. Şagirdler ondan, eger doğanım mağa karşı günah etse, näçe gezek bağışlamalı diýdiler. İsa da onlara näme diýdi? 7 yolda 70 gezek bağışlan. Diýmek, 7'ni 70'e köpelsen 490 gezek. Her minutta, her günün dowamında 490 gezek, 500 gezek birek bağışlamalı olsa, her minutta birek bağışlamalı ýaly bolýar. Şeyle bağışlamak vacip, şonça gezek bağışla diye her gün. Demek hemişe birek bağışlap, Mesih'in bizi bağışlayışı ýaly birimizi bağışlap, İsa Mesih'in bizi söýüşi ýaly birimizi söýüp yaşasak, onda hiç haçan er bilen ayalyň arasında divar örülmez. Eger bağışlamaklık bolmasa, divar örüler, burçları dikeldiler, üstüne de tiz wagtyň üstüne de tamını dikelderler. Öý bitti. Maşgala da tamam. Ayrılıştı. Bunu etmek bilen, ayrılışmak bilen hiç olar bagtly bolmaýarlar. Yine başka birini tapıp ikilenç, üçülenç, dördüncü gezek, beşinci gezek durmuş uranda da yine bağışlamak ve söymeklik yine de ortaya çıkıyor. Birinci erini bağışlamalı boluşun ýaly, beşincisinde de bağışlamalı bolýan. Birinci ayalyny bağışlamalısı, beşinci ayalyny da bağışlamalı bolýan. Şol bir zat yine de yüze çıkıyor. Näçe gezek ayalyny erini çalışanyňda çözgüt çözülmeýär. Barha beter bolýar. Barha adamın durmuşu bulaşık gidiyor. Şonun için ilki söyen yarına. Söy, onu bağışla. Nähili bolsa şo boluşýaly kabul et. Güçlü taraplarını, ejiz taraplarını doldur. Mesih'in onu söýüşýaly hemişe ayalyny söy, ayalam erine hemişe hormat etsin. Ve yankı üç zatda, canda, tende, ruhta biri-birinizle hemişe birleşmegiň alydasyny edin. Maşgalaňyz hiç haçan. Nähili kynçylyk bolanda da bu üç gezek toglanan ýip üzülmez. Goý Hudaý size akbata versin ve güç versin bunu etmeye.
bile fikirde şoly yamanlyk dilen zady ýagşy işe çalyşyň äkli adam öňünde ýagşylygy tanary seýrine seýeli bile pikirde şoly seýrine seýeli birime seýeli yamanlyga ýindirme ýagşylykda tanal sen özümi çalman ýol bereyim özümi çalman Hudaýa ýol bereyim seýrine seýeli